Hemmäňe salam dostlar, gowma deýleňiz janyňyz sagmy sagman işläp kap gördiňizmi dostlar, men geçenki videomda hemmäňe düşündirip aýtdym. Bärde nähillek ýerde ýaşal, ýa nähillek jaýlarda ýaşal ýa men şu zatlar bardy aýdyp geçdim. Inni men şu Warşawadan bir uzagrak bir şäherde türkmen olanlardan işleýän ýerde, ýani galýan ýerine geldim. Inni men şu taýda nähillek ýerde ýaşalar, nähillek jaýlar bar, şu zatlar bardy. Siziň hemmäňe görkezmekçi. Onu näme? İlk bilen video başlamadan öňürti näme diýär? Agza olmak, like basmak, komentar yazmak, sizin video çekip şunýalak yerler görkezmek bolsa menden men diýjek bolýanlarym şu videoda bellek geçeceğim. Men bu zatları reklam etmek bilen men hiç ilek ýagdaýda şuly iş edýän maňa jaň edin. Men edýäni hiç ilek ýagdaýda hiç kime görkezmek men diýýänlarym ýalňyş düşünme. Men prosto bäri geleňizde nähilek situasiýalar bilen garşylaşyp biljeňizde şu zatlary görkezýär. Onu näme? Gidelmi? Ine bu işe iten maşinimiz şunýala ki edilni şu firma boýunça men gürleýän bu maşinni sizi işe gitýärler. Dowam edýär. Bäri galän neme gel. Bäri bolsa galän nemeleri ýaşaýyş ýerleri. Indi metse ýaşaýyş zaýyny görkezjek. Ýüzeki gelenler gidýär. Birazjyk neme etýär. Näçinji etaż aýtýarsan? Näçe? 3 değil mi? Yürü. Gel. Kameran gucu tutan görecekler. Ine şunýalak gıydaram wala ine gıydar atlaram bet görler. Oğlumlaram wala ýaşaýyş. Ine A, B şunýalak yerler bar. Gelin ondan. Gelam. Ine bärde işläp beril, işgärler. Şu taýmy göräýän ilki. İlk şu taýmy göräýänmi? Yok, dinle. Ay, boldy. Haýsy tarafa? Okey. Gelam. Şu taýmy görkezýän ilki. Bärde nähillek ýerde nakar işlerler, raditler, galyan komnatlary, şu zatlary görkezmekçi. Gelin onda. Bärde komnatmy? Можно, brat? Gelin onda. Ine käwir yerlerde ine ýatjak ýeriňiz şunýalaky üç taşakly, bäri şkaf, bäri emne getirilen sumkalar, zatlar, ine şunýalaky. Bu komnada arasajak eken, ha? Bugün geldiňizmi? Bugün geldik, bugün bäri. Ay, tuwalym. Näme normalmy? Näleki neme ýagdaý nälekam? Size näme iş etmelip ködürlediler bärde? Bize 3 iş ödürlediler. Aha, näme işler? Biri magazinde pakovka etmeli dedi. Aha. Biri kelp sağlık dedi. Aha. Biri gene bir zaydı onu bilen var. Mhm. 2 saat hazır gitti. Ertir gidiyor. Aha. Bana 10 gün karantin dedi. Aha. Ondan sonra şu taýwan başlaýdy. Onun ştada karantin. Gidip gelen olanlar näl iştat normal diýem taýadyna näçe zlotdan ýa aýtdylar size? 15 zlot. Taýadyna 15 zlot. Soňundan galdyrýarlarmy? Yavaş kaldıracak. Şu matlyk jemerat normal. Yatak jaýynda pul төлýäňiz. Mam edil şu taýda. Edil şu taý boýunça doktor yatak jaýy pul tölenip göne käwrelerde yatak jaýy üçin pul alynýar. Inni sen günlük 10 zlot diýdiň ama günlük näçe saat işlemersen şu taýda? 12 saat bize ödürlediler. 12 saat ýöne adam işläp bilen şelim. 10 saat işlebilýän biz ýöne 12 saat özümüz saýladyk. Özüňi taýla 12 saat. Taýda 10 zlotdan. 15 zlot. Onu şu şäherde işlemelmi ýa başga şähere gitmelimi? 2 saatlik uzak diýdiler. Ha, başga şähere gitmelisiz. Ha, bäri mihman jaý. Indi siz nememi bärden ýangs aşakda bir servis gördüm de, servis bilen äkidip getirýärlermi ýoksa neme nähilleki? Ýa siz komple şu ta gatnamalymy, siz şu taýdan gatnamalymy? Yok, anırda kwartira ýatacağymyz zat berýärmiş. Ha, anırda berýär. Intak toşny bilemmi o? Okey. Bärde indi ýene bir zat sorajak sizden. Nähilleki bir nirde haýtyrtdan gelýärdim? Türkiýeden İstanbul'a gatwo. Bär nähillek Türkiýe bilen deňeşdirende ýatjak jaň, galjak ýeriň arasyna tapap barmy? Näme yo sen için gowy. Ýöne ýatak jaýlarda hatda Türkiýede bunýalak ýerde ýaşaňyz doktum, dogry däme? Ana opşy hemme zat, dogry. Bola, men video çekýän, ýalňyş düşünmesem men videony paýlaşyk. Salja ol minnetdar röportażçynam. Habarlaşyk. Beýlek ýerler hem görkezäýin. Kenem ya bile görkezäý elýär. Yollaş solay. Yip ya apa ilim dadiňa. Köpçüler. Han näle jaňdan bir görkezä.
Şu joy girsek bolam, ner bärnemi? Istalowa bärmi? Okey. Tüwetdat nerede? Ine, bäri istalowa doğrudan. Nahar biçirilen. Hala dinleniz. Aldığınızda da tamam. Bak, dağdın alyan nelerlere? Yok hiç kim alamaz. Hiç kim alamam. Kirmaşin. Ha? Kirmaşin. Liboy vakit işlet bilemez. Gatovi. İnni bärlerde ne ama? Am girmeler. Komnat mı? Ha, yatana. Okey. Tezce olay al şu komnatan bir görüyoruz. Selamünaleyküm. Привет. Как дела? Хорошо. Откуда ты? Украина? Да. Работа? Ну, пока да. Нормальная работа? Orta bilemek ödün gürleş. Haçanda nari şapper brata bak. Bir ay oldu gelen. Брат, работа все нормальный? Нет? Окей. İbrahim как дела, брат? Окей. Давай на белек комнаттаран көркө да. Балкондан. Спасибо, брат. Эме, орча билем, бок, орча гүрлөт. Байда мени. Tuvaletden var öyle. Gel abi gel. Tuvaletini da arasacak ya ne? Edir şu tay için hakkı tuvalet sat normal arasacak. Gatu. Ama adın ne miydi? Rüstem gel ama onunla bir eğlen gör kadar. Gelecek olan dostlarları, yoldaşları. Bärin görýät mi? Gel onunla. Bär ne mi? Semya oy ba mı? Ha, kamerada menem gör kadar kavatta. Короче, şunja maşgala bolup meni ýaşap bolýar. Semya wagt gelseňiz zadysyn. Bäri kuhня diýe. Извините. Ine şunja alaky. Можно видео? Просто. Dostlar, ine görüşüňizi alaky. Просто naharyňyz bärde özüň etmeli. Hemme zady haldynyk, ýani hemme ýerde ba şunja alaky. O nahar etmeli ýerler. Bäri. Bo okey, bäk gir oturmaly. Yani banya. Типа банясы, рады, нормально? Ne? Burada akya sulu. Aşaktan ama akya. Yukarıdan am. Balı. Haram derler. Ay, ben tuğum cennete düşüp ya. Yaranma, gidelim. Yukarıyın var kadar, beylek. İnni beylek komnatlar var kalmak üstüde. Yaran, resk gidelim mi? Ha? İşte yukarıdan dincanlayan yerler. Yaranma, işten bilen son dincanlayan yerler. Gel an. İnni işten yağdadınız, geliniz, dincanlayan yerlere. Dostlar, edil şu firma için men gurulayan, ştayda işten son gelengden sonra dincanlayan yerler. Yani bär için gowy. Yani başka yerlerde de belki gowy yer vardır, erweden yerler vardır. Bärleri yine şonya nahar geçirler. Gelam kuhnyanda gör kadar yenedem. Gel. Yine yan korşun melaki. Yine kuhnya haldynlyk. Sen normal. Bärlerim hava, bäri tuvalet bana yine de. Biso gidelim. Yok artık da öyle. Bäri neyle ki? Ne komnatlar yaşayacak yeriniz gidetir şunyalak ne görködün ne 2 semyan bäri. Burada sinek var ama Mehmet aldı bu. Yo ana gir oturma yer yok orkiden. Daraba. Evet. Yok or näçinji gatam? Rüstem gelsene. Bir ömrekden düşüp görködän men özüm eyle dikledim. Özüm düýün geldim men tak. Tuğulemy. Gelemmi? Bärlem görködeli. Bärlere medil şonýalaky ýokarky gatdy bärenle. Bär dinjan yer ýalňyşmasam. Привет. Короче, eşikleri dattır berk sürmem Rüstem. Kameran bana tutturay. Eşiklerim şunýal ýaradyna. Arasylacak bolsam komnatyn pilot tat bar ekeni. Şo normal. Ýokurk oğlumdan ýanyna gidermi? Kameran bana tutturayda. Oğlunlar nerede? Okey, yürü gidelim, yukarı gidelim. Bär tarafta mı?
Dur. Oğlum kamera düşmek istemeyenler gıra ayrılıp bile. Gelamını bärnäm görkezeli. Talon hakim diyecek miyim? Bäre mine görüşüňi diýerler. Pakakça bärde nemet diýerler. Yerleşýänçe mihman yerim bäri. Paka mihman yer ha. Soň başga yer gitmeli dogry dämi? Boly gelam mine şunu diýerler ki bäre öz alan produktkan özüňe dogry dämi? Bol ne dostlar? Bir jymy kameraň daşyndan görläň de produkt üçin ýani aýlyk näçerak çykýany sen işgär işläp berdiň şu taýda. Gorkunma garen. O kamerada görünmek isleýän ok, şoň üçin şatlakka produktka näçerak çykýar? Yo aýlyk primерно näçe çykar? Primерно aýlyk. Näçe? $100 yeterli bolarmy siziň pikiriňizçe? $100, $150 bar maksimum $200 diýelýän ýetger. Pony $150. Naharaň edýäňiz isleýän ýeriňizde oturýaňyz, iýýäňiz, ne görüşüňiz ýaly ki, ýatdyrlaýan ýerler, şkaf, her kim özüne emmedat berýärler. Onu näme tawalaşalmam? Men Amerikada käwat kameraçy ýer alýar, başga ýer alana. Dostlar, görüşüňiz ýaly ki, şunu ýaly ki, bäri diňeje meniň o türkmenleriň, ýagny käwat türkmen dostlarymyz gelipdir. Menem bärik geldim, tanışdym. Gellidi bärik gelmek isleýän dostlarymy da görkezjek. Didim hani bärim çeksek bolarmy diýip ýaşlardan ruhsat aldyk. Yo kamera tutan ya. Yani sizin bärik geleňizde türkçe siz aňarda şunu ýaly bir konmatda görüşüňiz ýaly ki 3-4 ýa 4 ýaş şol ýaşap bilýäňiz. Ondan sonra görüşüňizde kemmedat opşy, yani Türkiýeden gelen soňra gowulýansyňyz aňarda 3 konmatda 4 konmatda bir tane kwartira alýaňyz o taýda. Yani şonu ýaly ki aňarda özüňiz bir jaýda ýaşaňyz bärde hemmedat opşy. Yani neme tarap şunu ýaly ki ýenedem bärik geljek dostlarymyz şu zatlaryňyzy görüň, şoňa gora pikirleniň. Eger size görkezden zatlaran siziň üçin normal bolsa, size haýsy firma, haýsy şirket size düzedip berýän bolsa, soraň özünden nägillik, näme zatlar, şu zatlary şoňa gora galanam näme görüşüň ýaly ki, we şunu aýdyn, bu ýaşalýan ýer normal eken men gördüm ýöne käwr ýerlere men şundan gow yer men bardyroýdym. Yani ortaça ýaşaýyş ýerleri, yani ştak işlemene gelen hostelde, yani opşaýalyk ýerde galen diýse, şundan itgeşik ýerde. Onu näme? Video çekmek menden, like basmak, komentar ýazmak, agza bolmak sizden. Onu näme? Görüşýänçe. Eger de çeken videom göwnüňize yaramasa, muňa aýtýarlar ki, gön dislike, hiçlik ýagdaýda men näme demek, meni dislike basanlarna, men şu dislike hak edýän bolsam, Google düşünürmek gözüm, Google görmek gözüm. Yani, pожалуйста, dislike basıp bilýän mezelde hiçlik ýagda. Sen videolarym gelmäkem gördüň mü? Like basadyň dislike. Daha jolam ömürjüm näden. Ine ağalar bilen bratoklarla hem derde talanlaşdyk, çaýlaşdyk, ne diýip edenlerine tüýjük köküjük, zat ne diýip bolsadyr ağalarla bir çaýlaşyp ededik. Menem ýygyma ýola Warşawa rowana bolmaly. Onu näme? Ne diýip bolsa görüşýänçek dostlar, janyňyz sag bolsyn, ne diýip bolsa bir gün siz bilen hem çaýlaşar.